Men şolaryň şu çapak çalmasyny çözüp bilmedim tapara. Her sapar bir zatlar düşünjek bolýar, näme many aňlatýar bu çapak? Hiç çözüp bilmedim. Uzak wagtlardan özüm ýany bilen bile çalýar çapagam. Öde bir çapak çallar. Yani yankı bu debiliydim bir tiyatr yalak bir zat bir yankı anı üşü yerine adamla edip bilecek bir adam değil. Dedi bir Hudaý gorapdyr şulardan o da o lıntır yani kütübe lıntırlar da dedi. Demirgalyk bu uzak yan bäri yanına da. Ulaşıp bilinmeyecek yerine diýärmi şolaryň aklyny emesini. Pikir düşünjelerini. Ay utanç gaty utanç bularda utanç butanjam yok. Ayarlı erkeğinde utanjam almandır, hiç adam almandır. Nene tüwürüm galdyrdy diýemem boljak şular. Şulardan öýren adamlara iýdil adam bolmajak. Yani buların özleri de sapara, öz awraýlaryny özleri gaçyran özleri däme bolsa şo bolsunlar ýöne. Bunun bir ucu halka diýerde, ýa-ni şol Türkmenistanyň içinde, şo serhediň içerisinde ýaşaýan halka gelip ýetýärdi. Ýa-ni şolaryň awraýsyzlyklary, mertebesizlikleri hemme zady maskaralyklaryna çenli sebäbi olaryň hemmejesi Türkmenistanyň yüzü diýip orta çykýarlar da, biz Türkmenistanyň yüzü diýip çykýarlar. Ýöne şey diýip durmalary bütün bundan soňky geljek adamlaryň nesilleriň hem awraýyny gaçyr